Britan metbugaty Türkmen prezidentiniň Britaniýanyň premýer-ministrine beren sowgatlyk atynyň başdan geçirenleri barada maglumat çap etdi. 1993-nji ýylda Türkmenistanyň ozalky prezidenti Saparmyrat Nyýazowyň Birleşen Şalygyň şol wagtky premýer-ministri Jon Meýjora beren Maksat atly sowgatlyk atynyň Beýik Britaniýa getirilişi barada Britan metbugatyny 28-nji dekabrda maglumat çap edildi. The Guardian, The Independent, Daily Mail we Bloomberg ýaly neşirler çap eden degişli makalalaryna Britaniýanyň milli arhivine talgylanýar. Olarda prezident Nyýazowyň Britan premýer-ministrine Maksat atly wagtky bedewini sowgat berişi, atyň Moskwanyň üstünden 3200 kilometrlik ýol söküp Londona getirilişi, bu ugurda Britan diplomatynyň eden tagallalary, atı Moskwa getiren Türkmen adwokatlarynyň ýanlaryndan çykan käsir sogony barada gurrun edilýär. Metbugat habarlaryna aýdylyşy ýaly Türkmenistanyň öňkü prezidenti Saparmyrat Nyýazowyň 1993-nji ýylda Beýik Britaniýa eden saparyny ýurdun premýer-ministri Jon Meýjoryň 50 ýaş ýubileyini oňa ahal teke bedewini sowgat edýär. Ýöne sowgatlyk atyň özi Türkmenistanda bolup Nyýazow Meýjora diňe atyň suratyny berýär. Onu Türkmenistanyň Britaniýa getirmek işi bilen Birleşen Şalygyň daşary işler ministrligi meşgullanmaly bolýar. Aty Moskwadan Britaniýa getirmek işi Birleşen Şalygyň Moskwadaky ilçihanasynyň diplomaty Laura Breda tawsyrlýar. Arhiv materiallaryndan ma'lum bolýaly diplomat özüne tawsyrylan ýumuş boýunça galdyran ýazgylaryna atı Moskwada kabul edip alyşy barada gurrun berýär. Onuň 1993-nji ýylyň oktýabr aýyna ýurdun daşary işler ministrligine bu barada urudan haty atlar döwrün gutornukly soňa atlandyrylýar. Türkmen adwokatlar iki ahal teke bedewini demir ýol arkaly Moskwa çenli getirip berýärler. Olaryň biri Birleşen Şalygyň şol wagtky premýer-ministri Meýjora, beýlekisi Fransiýanyň şol wagtky prezidenti François Mitterranda niýetlenipdi. The Guardian'ın yazmagyna görä Britan diplomaty atlary kabul etmek boýunça öňünden gepleşilen duşşuk üçin Moskwanyň 12-nji diplomatik gümrük postuna barýar. Ýöne postun kabulhanasyna kätipden başga adama duşmaýar. Kätip oňa 2 sagat soň aýlanýar. Diplomat özüniň 4,5 sagat bäri wagonna garaşdyrylýan atlar üçin gelenligini aýdýar. Ýöne kätip oňa atlara derek fin ilçine degişli totuşun kejik waly barada gurrun berýär. Garada ahyry kätip diplomaty gümrük gullugynyň postuna kabul edýär. Ol içerde gümrük gullugynyň işgärleriniň karta oýnap oturanlyklaryna şaýat bolýar. Britan diplomaty ol ýerde gümrüge degişli dokumentleri sağlanandan soň atlar almak üçin Moskwanyň demir ýol stansiýasyna barýar. Ol ýerde oňa ertir geldi ýerler. Bredi erteti gün demir ýol stansiýasyna barýar. Udaga çöken kagyzy işlerinden soň ahyry atlary wagondan düşürmäge ruhsat berilýär. Atlar wagondan düşürilýän wagty Britan diplomaty bir geň waka şaýat bolýar. Geň almaly ýeri atlary getiren adwokatlar atlaryň ýany bilen wagondan howul-hara halta kartoşka soğan käsir we adyndan 200 sany gawun düşürdiler diýip The Guardian waka barada gurrun berýär. Diplomat olaryň näme bilen gyzyklanýar Türkmenistanly adwokatlaryň biri şol gök wakçalary satyp özleriniň ýyllaryna Aşgabada gaýdyş biletlerini satyn almalydyklaryny aýdýar. Soňra gurrunçy adwokat özleriniň otulda atlary Türkmenistanyň Moskwa getirişleri barada gurrun berýär. Otlu Gazagystanyň üstünden geçenini olar garakçylar talaýar. Ýöne talary pul tapmasaň olar götürü bilen gawunlaryny alyp otuldan düşüp galýarlar diýip The Guardian ýazýar. Ahyry ahal tekebede wagondan düşürilip karantin atýataga ýerleşdirilýär. Haçan ol Britaniýa gelenine onuň hüýhäsiýeti dawara ýürüşlerini niýetlenen atly goşun üçin ýaramsyz kabul edilýär hemde Wales'a uğradylýar. Britaniýanyň ahal teki nokot UK saýtynyň maglumatlaryna görä Türkmen bedewi Britaniýada ýynnamlygy bilen öňe saýlanyp bir näçe çapyşyklaryň ýeňijisi bolýar. Onuň höwre goýulmagyny 30 taýalynyň diýip The Guardian ýazýar. Britan premýer-ministrine sowgat berilen ahal teke bedewiniň başdan geçirmeleri barada mundan ozal 2012-nji ýylyň sentýabr aýynda da BBC International kanalynyň web saýtyna maglumat çap edilipdi.